Salam men hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan Habarlar gepleşigimize başlaýar. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Berdim Muhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornwazarlarynyň hemem ýurdumyzyň welaýetleriniň we Aşgabat şäheriniň häkimleriniň gatnaşmagyny sany ulgamy arkalyny wataky iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna paýtatymyzy hemem welaýetleri durmuş ykdysady taýdan ösdürmek, ýatky ekiş mewsümine taýýarlyk görmek meselelerine, mewsümden owa hojuluk işleriniň barşyna hemem şanly senelere taýýarlyk görülüşine garaldy. Hormat prezidentime sanly ulgamar geçirilýän iş maslahatyny açyp, ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjewi hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwazary Durdulyýewi güne aragatnaşyga çagyrdy. Aşgabat şäheriniň häkimi Gylyjew paýtagtymyzda alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, ýedi ýarmyň baş şäheriniň düdümlerini mundan meýlekde dögrep aplaşdyrmak boýunça durmuşa geçirilýän şäherler hemde döwlet başlarymyzyň Aşgabat şäheriniň şanly 140 ýyllygyny hemde ýurdumyzyň garaşdyrlyk gününi ýokary derejede bayram etmäge we bir şanly senlere başlanýan şäherlere taýýarlyk görmek boýunça berin tawşyklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Atabatyň çäklerine ak mermerli Aşgabatyň binagarlyk keşfini hasda gözelleşdirmäge gönükdirilip bina edilýän iri tez desgalardaky işleriň ýagdaýy barada habar berildi. Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwazary Durdulyýew gözelçige diýen gonlaryna alınıp bolýan işler, hususan döwlet başlarymyzyň uzul beren tawşyklarynyň ýerine getirilişi barada hatabat berdi. Aşgabat şäheriniň güni hemde onuň döredilmeginiň 140 ýyllyk münasibetli meýilleşdirilen şäherlere taýýarlyk görmek, şunuň bilen baglykda paýtagtymyzyň abadanlaşdyrylyşynyň we arasaçylyk işleriniň diýipginlerini güýçlendirmek, şanly senler münasibetli ulanmagy tawşyrylmagy göz öňütilýän desgalardaky işleriň ýagdaýy hatabatyň esasy meseleleri boldy. Hormat prezidentime de hatabatlar dinläp, Aşgabatda ýaýwanlandyrylan giňerimli özgörtmeleriň geljegi nazarlaýan toplumlaryň özüşi iýdigderli häsiýet bermäge gönükdirilendigini belläp, şäher hojalygyny, jemaat gullyklaryny iýdigderli kämilleşdirmek, olaryň işine ýöňdebarjy sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça işleriň hem işe gözegçilikde saklanmalygyny tapşyrdy. Şu maksat üçin bir ulgamdaky iň öňet dünýä tejribelerini öwrenmek hemde olary gözellik we ekologiýa düzümlerini öz içine alýan awadançyk boýunça gurulşyk taslamalary we meýilnamalary işlenip taýýarlanyna ulanmak zerurdur. Hormat prezidentimiz Aşgabatyň binagarlyk keşfinde iň öňet milli binagarlyk diýipleriniň we nusguluk döwrewap çözgütleriň sazlaşykly utgoşmalygyny belledi. Türkmen paýtagty özüniň bilent derejesiniň nazara alynmagy bilen ähli babatda nusguluk bolmalylar. Munun öýdi aýratynda adamlaryň ýaşaýyş üçin iň amatly şertleriň döredilmegine degişidir diýip milli liderimiz belledi. Hormat prezidentime de Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň 140 ýyllygyny we watanymyzyň mukaddes garaşdyrlyk gününiň 30 ýyllyk şanly senesiniň toýuna ýokary derejede taýýarlyk görmek meselesine öňe çekip, bu wakalar gabatlanyp geçirilýän şäherleriň ýokary guramaçyk derejesiniň üstüne edilmegi bilen baglykda vice-premieri hemde Aşgabat şäheriniň häkimine anyk tawşyklar berdi. Soňra sanly ulgamar geçirilýän iş maslahaty Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwazary Urad Gelliýewiň hemde ýurdumyzyň wilayatläriniň häkimleriniň gatnaşmagyna dowam etdi. Ilki bilen Akyl wilayatynyň häkimi Gurbanow alınıp bolýan işler wilayatyň bugda geçirilýän meýdanlaryna bellenlen agrotehnik çäreleriň talaby laýyk geçirilmegi, ekinleri mineral dökümleri bilen iýmitlendirmek we olary öziş suwuny tutmak ornuna derur işleriň geçirilýändigi barada hatabat berdi. Wilayatyň gowy çekiljek meýdanlary ekiş mewsümine taýýarlanýar, sürüm we tekiliş işler geçirilýär. Gowy çekişine ulanjak owazok tenkeler we gurallary awatlanyp, mewsüme dolu taýýar etmek, paýta öňürjileri ekiş mewsümine çenli derur mukdarda tokum bilen üpsün etmek ornuny derur şäherler görülýär. Häkimiň habar berýäli, wilayatda ýer almanyň we soganyň ýokary hasylyny almak üçin olary degişi iýdek işler geçirilýär. Hatabatyň barşyna ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumçy ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna şu ýyl üçin bellenlen işleriň öz wagtyna we ýokary hilli ýerine ýetirmegini gazanmak ornuny alınıp bolýan işler şeýlekem wilayatyň çäklerine gurulan döwrewap piratçykanlaryň açylyp ulanmagy berilmegine taýýarlyk görülýändigi barada aýdyldy. Şeýlekem häkim watanymyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli wilayatda açylyp ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän desgalaryň gurulşyk işleriniň bellenlen möhletlerde tamamlanmagy üçin degişi işleriň ýerine getirilýändigi barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, wilayatyň bugdaý meýdanlaryna iýdek işleriniň agrotehnik möhletlerde we ýokary hilli geçirilmegini üpsün etmegiň diýipginlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny belledi.
bir işler bilen bir katarda vilayette gowu çekişine ýokary derejede taýýarlyk görüp, yerler we derur gowusy tokumlaryny mögsüme dol taýýar etmek barada hem görkezme berildi. Döwlet başlarymyz halkymyzyň öz topragymyzda öndürilen ölümleri, isleglerini dol kanatlandyrmak maksady bilen ekilen ýazlyk yer almadan we sogondan ýokary hasyl öndürmek üçin bekinlere agrotehnikanyň kadrana laýyklykda ýygyk etmegi hemde meýilleşdirilen beýleki göýök bakça ekinleriniň belirlenen möhletlerde ekilmegini üpsün etmek babatda häkime anyk tawşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýazgy baý ekmek mögsümine ýokary derejede taýýarlyk görmek bilen baglanyşly anyk görkezmeler berdi. Çeýlek hem döwlet başlarymyz vilayatyň akbuğday we kaky traplaryna göýök önümleri ýetişdirmäge niýetlenip gurulan Döwrewa piratçylary şu ýylyň mart aýyna ulanmaga bermek üçin zerur işler geçirmek barada degişli taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz vice-premier hemde häkime ýurdumyzyň mukaddes garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli vilayatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gödekçilikde taklamagy taşyrdy. Soňra Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliýew Watan toplamyndaky işleriň ýagdaýy, hudutanna ekrançyk meýdanlaryna geçirilen mögsümlüň çäreler barada hatabat berdi. Vilayatyň gowy çekiljek meýdanlarynyň ekşi mögsümine toplumlaryň taýýarlanýşy hemde gowy çekişini geçirmekde ulanjak tehnikalar we gurallary awatlap, mögsüme dolu taýýar etmek, ekrançylary ýokary hili tokum bilen üpsün etmek ornuny ýygydyryl çäreleriň görülýänligi aýdyldy. Çeýlek hem yer almanyň, togonyň we beýleki göýök ekinleriň ekişiniň belirlenen möhletlerde geçirilmegi, buğdaýyň bereketli hasylyny öndürmek hemde azyk howpsuzlygynyň esaslaryny pugturandyrmak maksady bilen ekinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we olara ösüş suwuny tutmak, şunyň bilen bir katarda täze ýyladyşganlary gurmak üçin zerur işler alınıp barýar. Ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ösürmek maksatnamasynyň hemde ow milli maksatnamasynyň çäklerini şu üçin belirlenen işleriň ýerine ýetirmek üçin hem toplumlaryň çäreler görülýär. Watanymyzyň beýik garaşdyrlygynyň şöhraty 30 ýyllyk senet münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilen disgalaryň gurulşyk işleriniň belirlenen möhletlerde tamamlanmak üçin hem degişli işler alınıp barýar. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, owagçylyk ekinlerini ösürip ýetişdirmek üçin bölünip berilen ýerleri öz wagtyna sürmek we tekizlemek, tokumlar saýlamak hemde nowatdaky ekiş mögsümini ýürüti tehnikalar bilen üpsün etmek ýaly agrotehnik çäreleriň uly ähmiýeti eýdigini bellädi. Hemde şunyň bilen baglanyşly ähli çäreleriň öz wagtyna geçirilmegini taşyrdy. Döwlet başlarymyz ak buğdaýyň bereketli hasylyny ösürip ýetişdirmek işlerini agrotehnik ilminiň talaplaryny we möhletlerini laýyklykda geçirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz ekilen ýazlyk yer almadan we sogondan ýokary hasyl öndürmek üçin bekinlere agrotehnikanyň kadrany laýyklykda ýygyk etmegiň hemde meýilleşdirilen beýleki göýök bakça ekinleriniň belirlenen möhletlerde ekilmegini üpsün etmegiň zerurdygyny aýtdy. Milli liderimiz ýazgy baý ekmek mögsümine ýokary derejede taýýarlyk görülmeligi, baglaryň ekiljek yerleriniň we derur nahallaryň mögsüme dolu taýýarlanmalygy babatda vice-premier Uradgelliýew hemde häkime anyk tawşyklar berdi. Çeýlek hem döwlet başlarymyz vilayatyň Türkmenmaşy trabyna göýök önümleri ýetişdirmäge niýetlenip gurulan Döwrewa piratçylany mart aýyna ulanmaga bermek üçin derur işleri geçirmek babatda degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllygy münasibetli vilayatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gödekçilikde saklamak babatda anyk görkezmeler berdi. Soňra sanly ulgamarkary geçirilen iş maslahaty Daşoğlu vilayatynyň häkimi Nazar Muradowyň hatabaty bilen dowam etdi. Häkim vilayatda alınıp barýan işler hudutanna vilayatyň buğda ýetişdirilen meýdanlaryna belirlenen agrotehnik çäreleriň talaba laýyk geçirilmegi, ekinleri mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we olara ösüş suwuny tutmak ornuny zerur işleriň geçirilýänligi barada hatabat berdi. Vilayatda gowy çekişine ýokary derejede taýýarlyk görülýär. Yerler we zerur gowusy tokumlary mögsüme taýýarlanýar. Ýazlyk yer almanyň, togonyň we beýleki göýök ekinleriň ekişiniň depkinlerini artdyrmak ornuny zerur tagalar edilýär. Şonuň ýalyda baý ekmek mögsümine taýýarlyk görmek boýunça degişli çäreleriň geçirilýänligi aýdyldy. Hatabatyň başynda häkim ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyna hemde ow milli maksatnamasyna şu üçin belirlenen işleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine ýetirmegini gazanmak ornuny zerur işleriň geçirilýänligini hemde vilayatyň çägine gurulan Döwrewa piratçylanyň açylyp ulanmaga berilmegine taýýarlyk görülýänligi barada aýtdy.
Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, vilayatyň buğday meýdanlaryna ýygyk işleriniň agrarten kömeklerde we ýokary ýyly geçirilmegini üpçün etmegiň zerurdygyny bellädi. Şu işler bilen bir katarda milli liderimiz gowy çekişine ýokary derejede taýýarlyk görüp, ýerleri we zerur bolan gowçy togumlaryny mögsüme dolu taýýar etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Döwlet başçylygynda ýazlyk ýer almanyň, toganyň we beýleki göwekilleriň ekişiniň depkinlerini güýçlendirip, bu işleri bellenlen agrarten kömeklerde tamamlamagy tapşyrdy. Vilayetde ekologiýa awadançylygynyň göz başy bolan ýazgy baýakmek mögsümle de ýokary derejede taýýarlyk görülmeler diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Şeýle hem döwlet başçylygymyz vilayatyň göwregli etrawyna göwek önümleri ýetişdirmäge niýetlenip gurulan Dugrawap pilatçykany mart aýyna ulanmaga bermek üçin zerur işleri alyp barmagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumynyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyga münasibetli vilayetde açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gödüwçükde saklamak babatda vice-premier hemde vilayatyň häkimine anyk görkezmeler berdi. Soňra Lewap vilayatynyň häkimi Amangelliýew vilayatda alınıp barýan işleriň ýagdaýy, ýa-da gowy çekiljek meýdanlaryň ekşi mögsümde taýýarlanyşy, mögsümde ulanjak tehnikalaryň we gurallaryň awatlanyşy hemde ekrançylary tokum bilen üpçün etmek ornuny görülýän şäherler barada hatabat berdi. Şonuň ýalyda ösürilip ýetişdirilýän buğdaýy ýygyk işleriniň geçirilişi, mineral dökünler bilen iýmitlendirilişi hemde ekinleri ösüş suwunyň tutulşy barada aýdyldy. Vilayetde yer almanyň we soganyň ýokary hatyryny almak üçin olary degişli ýygyk işler geçirilýär. Atabatyň başynda häkim ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasyna hemde o milli maksatnamasyna şu üçin bellenlen işleriň öz wagtyna we ýokary hille ýerine getirilmegini gazanmak ornuny ýygyderlik işleriň görülýänini şeýle hem vilayatyň çäklerini gurulan Dugrawap pilatçykanyň açylyp ulanmaga berilmegine taýýarlyk görülýänini habar berdi. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, vilayatyň buğday meýdanlaryna ýygyk işleriniň agrarten kömeklerde we ýokary hille geçirilmegini üpçün etmegiň depkinlerini güýçlendirmegiň zerurdygyny bellädi. Şu işler bilen bir katarda tebitde gowy çekişine ýokary derejede taýýarlyk görüp, ýerleri we zerur gowçy tokumny mögsüme dolu taýýar etmek barada görkezmeler berildi. Döwlet başçylygymyz ekilen ýazlyk yer almadan we sogandan ýokary hatyry öndürmek üçin bekinlere agrartenkanyň hadyryna laýyklykda ýygyk etmegi, meýilleşdirilen beýleki göýük bakça ekinleriniň bellenlen möhletlerde ekilmegini üpçün etmek babatda vilayatyň häkimine hemde vice-premiere bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda ekologiýa meselesine uly üns berilýäninden uralanyp, ýazgy baýakmek mögsümine de ýokary derejede taýýarlyk görülmeligine üns çekdi. Döwlet başçylygymyz vilayatyň çärji etrawyna göýük önümleri ýetişdirmäge niýetlenip gurulan Dugrawap pilatçykany mart aýyna ulanmaga bermek üçin zerur işleri geçirmegi tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumynyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýylyga münasibetli vilayatda açylyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp baryşyny bir gödüwçülükde saklamagyň möhümdigini bellädi we bu babatda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Mar vilayatynyň häkimi Anneverdiýew vilayatda alınıp barýan işler barada aýdyp, gowçy sürüp ýetişdirmäge bölünip berilen ýerleri ekşi mögsümine taýýarlamak, gowy çekişini geçirmekde ulanjak tehnikalaryň we gurallaryň awatlanyşy hemde paýta öňerjileri zerur mukdarda tokum bilen üpçün etmek ornuny görülýän şäherler, şonuň ýalyda buğday meýdanlaryna ýygyk we ösüş suwuny tutmak işleriniň geçirilişi barada hatabat berdi. Ýazlyk yer almadan we sogandan ýokary hatyr almak üçin bekinlere degişli hada laýyklykda ýygyk edilýär. Şonuň ýalyda beýleki göýük bakça ekinleriniň ösürilip ýetişdirilmek üçin zerur şäherler görülýär. Ýurdumyzda 2019-2025-nji ýyllarda durumjy ykdysat taýdan ösürmegiň maksatnamasynyň hemde o milli maksatnamasynyň çäklerini şu üçin işleriň şol sanyna täze gurulan ýaratyşkanyň bellenlen möhletine ulanmaga tapşyrylma ornuny zerur işler geçirilýär. Hormatly prezidentime de hatap etdiňläp, buğdaýy mineral dökünler bilen iýmitlendirmek we olary ösüş suwuny tutmak işlerini agrarten kalmanyň talaplaryny we möhletlerini laýyklykda geçirmek hemde gowy çekişine ýokary derejede taýýarlyk görüp, ýerleri we zerur gowçy tokumlaryny mögsüme dol taýýarlamak babatda görkezmeler berdi. Milli liderimiz ekilen ýazlyk yer almadan we sogandan ýokary hatyry öndürmek üçin bekinlere agrartenkanyň hadyryna laýyklykda ýygyk etmegiň, şeýle hem meýilleşdirilen beýleki göýük bakça ekinleriniň bellenlen möhletlerde ekilmegini üpçün etmegiň zerurdygyny bellädi. Ýurdumyzdy bagy bosanlyga öwürmek maksady bilen ýazgy bagyk mögsümine de ýokary derejede taýýarlyk görülmeliler.
Çeýlekem hormatly prezidentimiz vilayetin takarçagy trabynna öýgönler ýetişdirmäge niyetlenip gurulan Dügrabap ýylyçykanyny mart aýynda ulanmagy bermek üçin derul işleri geçirmek babatda degişli taşyklar berdi. Hormatly prezidentime de ýurdumynyň garaşdyrlygynyň şany 30 ýyllyk münasibetli vilayetde açylyp ulanmagy berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öýrümçük maksatly disgalarda gurulşyk işleriniň alınıp balyşyny vice-premieri hemde häkimi bir gödekçilikde taklamagy tapşyrdy. Soňra hormatly prezidentime de vice-premier Urad Gelliýewiň hatawatyny dinledi. Hatawatyň çäklerini döwlet başlarymyň ulul beren taşyklarynyň ýerine getirilşi, obagçylyk budagyny ösürmek ornuny ýöňde goýulan wezipeleri berja etmek babatda belirlenen çäreleriň durumça geçirilşi hemde degişli gurulşyk meýdançylarynaky işleriň ýagdaýy barada edildi. Şonuň ýaly hormatly prezidentimiň ýer we suw serişlerini netijeli ulanmak boýunça beren taşyklaryny ýerine getirmek boýunça geçirilen işler barada hatawat berildi. Hormatly prezidentime de hatawat dinläp, ýöňde boljak gowy çekişine taýýarlyk görülmegi ýaly mühim meseleleri çekmek bilen ýekişi geçiriljek meýdanlarda sürüm we tekizleş işlerini belirlenen möhletlerde geçirmek üçin bu gurda obagçylyk temkalarynyň dol güýjüne işledilmeginiň zerurdygy barada anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda o we senaga toplamynyň we beýlik budaklaryň taýyşly ösüşiniň möhüm şerti bolan suw serişleriniň erejeli peýdalanmagyna, daş gurşagyň goralmagyna, adamlaryň amaty durmuş şertleriniň üpçün edilmegine möhüm ähmiýet berilýänini aýtdy. Çeýlekem hormatly prezidentimiz ýurdumyzy 2025-nji ýyla çenli durmuşyk saatdaýdan ösürmegiň maksatnamasynyň çäklerini, suw serişlerini tygyşykly peýdalanmak, goşmaça suw gorlaryny döretmek, ýerleriň çoğurlaşmagynyň öňüni almak we ekrançyk meýdanlarynyň meliorativ ýagdaýlaryny gowlandyrmak ugrunda belirlenen işleriň talaby laýyk ýerine getirilmeligini tapşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň toprak howa şertlerini nazara almak bilen obagçylygyny suwurşyň tygyşyklaýjy enjamlaryny, täze usullaryny ornaşdyrmak, suwçylygy baradaky döwlet komitetiniň teň köpçüligini mundan meýlekde döwrewaplaşdyrmak, şol sanyl gomyň ornaşdyrylşyny güýçlendirmek, bu gurda dünýä tejribesinden peýdalanmak, suwa kabalaryny we ýaplary arasalamak işlerini ýola goýmak boýunça işleri talaby laýyk guramagyň mümkindigini aýdyp, bu babatda vice-premieri hemde häkimleri birnäçe anyk taşyklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň ilatyny özümizde öndürilen ýer alma we göýük bakça ölümleri bilen ýeterlik möçberde üpçün etmek üçin vilayetleriň häkimlikleri bilen birlikde zerur bolan işleri geçirmegi, bu ýurda ýönim öndürjileri ýokary hilli tokumlar bilen üpçün etmegi taşyrdy. İş maslahatynyň ahyrynda döwlet başlarymyz biziň esasy maksatymyzyň azyk bolşugyny hata üpçün etmekden, halkymyzyň ýaşaş durmuş derejesini mundan meýlekde gowlandyrmakdan, ýurdumyzyň hem taraplyny ösüşini üpçün etmekden ibaratlygyny belläp, bu gurda kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň doly ýerine getirilmegini gazanmagyň hökmany şert bolup durýanlygyna ünsçekdi. Şoňa görä her bir ýolbaşçynyň özüne ananlan wezipeleri ýerine getirmäge, ören jogapkärçilikli, ahlasly we pek görekden çemeleşmegi möhüm talapdyr diýip döwlet başlarymyz belledi. Hormatly prezidentime de sanly ulgam arkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmek ornuny alyp barýan işlerine üstünlikleri arzu etdi. Enne bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol şeker etminamasy bilen tanşydýas. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Allaýewa Guljahan Kentovna işde goý beren düýpli kemçilikler üçin Ahly welaýatynyň Göktepe trawynyň häkiminiň ornasary wezipesinden boşadyrly. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mehriban arkadagymyzyň taýsy tagyllary netijesinde ýurdumyzyň ähli ulgamlary bilen bir hatarda diýärimiziň dokma senatynda da uly özgertmeler amala aşyrylýar. Dokma senatynyň kärhanalarynyň durkunyň täzelenmegi, döwrümizin ösün islegilerini kanatlandyrgan innowasion tehnologiýalaryň kämil enjamlaryň önümçiligi ornaşdyrmagy, täze döwrewap deshalyň gurulyp ulanmagy berilmegi bilen puwdokda ýokary netijeler gazanylýar. Türkmenistan parahatçylygyň we anansman watan ýylyna önümçilik görkezjileri bilen işler barha ilerleýän döwrewap dokma kärhanalaryň birem Türkmenabad paxta ýygyrjy kärhanasydyr. Dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň kämil dokma enzamlary bilen bir kemsiz enzamlaşdyrylan dokma kärhanada şu ýylyň ilkinji aýynyň jemleri boýunça 272 tonna nak ýüplük öndürilip, bellenen meýilnama 100,5 götürüm ýerine ýetirildi. Geçen ýylyň degişli döwrü bilen diňeşdiremizde önümçiligiň ötüş tepkini 107,8 götürme deň boldy.
Yılın başından beri kärhanada 3 milyon 230 min 100 manatlyk nak ýüplügi öndürilip, bellenen meýilnama artygy bilen berza edildi. Degişillikde bu wagtda önümçiliň ötüş tepkini 145,8 götürme ýetirli. Kärhanada agaltyn gaýtadan işlemekde we ýokary hili nak ýüplügi öndürmekde, işi hünärmeliň ihlasly dähmeti tüýs ýerine düşüp, sağlaşykly işler ýoly goýulýar. Bu ýerde öndürilen önümliň hil barlygyna aýratyn ähmiýet berilýär. Kemil enzamlar bile üpçün edilen döwrap barlygyna önümün hil derejetini çalt we takyk ketgitlemäge mümkinçilik berýär. Öndürilen önümliň hil derejeti ýokary bolan soň bu ýerde taýýarlanýan nak ýüplüklere bolan islegem gün saýyn artýar. Zähmet üstünliklerine betlenýän önümçilik kärhanatyna esasan nak ýüplüklüň 17lik, 20lik, 27lik, 34lik belgili görnüşleri öndürilýär. Bu ýerde taýýarlanan ýokary hili nak ýüplükler ýurdumyzyň içerki bazary bilen bir hatarda daşar ýurtda sarp edizilere de ýygydarly uğradylýar. Kärhananyň agdybir işgärleri pudogy ötüşliň täze belentliklerini çykaran hormatly arka dagymyda hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen ýurdumyzyň hususy ulgamynyň önümçiligi ýygydarly döwrü wagtlaşdyrlyp, häzirki zaman tehnologiýalyň kömegi arkaly öndürilýän guruluşyk önümleriniň görnüşleri barha artýar. Häzirki wagtda Mari şäheriniň çägindäki Arduly ýer hojulyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanalaryny öndürilýän guruluşyk önümleri özüniň köpdürligi we döwrü wagtlygy bilen tapawutlanyp, içerki bazarlarymyzda uly islega eýe bolýar. Ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligiň üstünlikli ösdürilmegi, bu gurda maksady okunly we netijeli işleň alınıp barylmagy, içerki bazarlarymyzda harit bolşulygynyň emele gelmegine uly ýardam berýär. Hormatly arkadaşlarymyzyň hususy ulgamyň giňden ösmegi barada edýän taýty tagallalary ýurdumyzyň işgör telekeçileriniň zähmete bolan höwetini artdyryp, olaň aýdyň maksatly işleriniň urwaşlanmagyna giň ýol açýar. Şu asynly başlangyçlar özlerini ýol ýörelgi edýän hususiýetçiler özleriniň önümçilik binýatlaryny hasa kämilleşdirip, guruluşyk önümlerini durly görnüşlerini öndürýärler. Mars şäherindäki Türkmenistanyň tenagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Arduly ýer hojulyk jemgyýetiniň önümçilik kärhanalaryna erkin plastik garit nişanly öndürilen guruluşyk önümleri şuň ýaly döwrap önümlen hataryna görkezmek bolar. Bu hojulyk jemgyýetiniň esas kärhanatyna binalyň içki bedegleri üçin guruluşyk önümleri öndürilýär. Kärhana tutuşlygyna häzirki zaman plastik önümlerini öndürýän ýokary tehnologiýaly enzamlar toplumy bilen üpçün edilipdir. Bu ýerde öndürilen durly plastik önümleriniň uduýunlygy 4, 5 we 6 metre deň bolup, iğni 25 santimetre, galynlygy bolsa 7 millimetre barabardyr. Kärhananyň öndürýän erkin plastik garit nişanly önümleri ýaşaýyş ýaýlaň we döwrap binalyň bedeg işlerine ulanýar. Hojulyk jemgyýetiniň ýene bir kärhanasy galaýdan durly görnüşli önümleri öndürýän kärhanadyr. Bu ýerde galaýyny işläp bezerýän kuwatly enzamlar ýokary öňürjülükli işledilýär. Kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýan bu enzamlaryň kömegi bilen öndürilen guruluşyk önümi hil derejeti bilen hem aýratyn tapawutlanýar. Önümçilik kärhanatyny häzirki wagtda uduýunlygy 3 metr, iğni 12 santimetr bolan galaý önümleriniň her aýda uly tapgyrlary öndürilýär. Hormatly arkadaşlarymyzyň hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada edýän aladalaryna münasip işler bilen jogap berýän bu hojulyk jemgyýetiniň palpir bilen önümlerini öndürýän bölüminde de işler göwnüze ýoly goýulýar. Bölümün ýokary öňürjülükli enzamlarynyň bökdönçli we sağlaşykly işledilmegi netijesinde ýokary hili polietilen ýüplükler taýýarlanýar. Ýürüýte tegeklere saralan ýüplükler soňra dokma enzamlarynyň üstü bilen dokulyp, guruluşyk işlerini giňden ulanýan polietilen haltalarynyň her günde müňlerçe öndürilýär. Bu haltalan ýurdumyzda öndürilen yerli çigmalyň hatawyna taýýarlanýanlygyny aýratyn bellemek gerek. Häzirki wagtda guruluşyk alınıp barýan diýetgalarda, binalarda we ýaşaýyş ýaýlaryna giňden ulanýan guruluşyk önümleriniň durly görnüşlerini öndürýän Arduly ýer hojulyk jemgyýetiniň işgör telekeçileri hususy ulgamy ösdürmek barada edýän aladalar üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly prezidentimiz milli bilim ulgamyny döwrü wagtlaşdyrmak siýasatyny üstünlikli amala aşyrýar. Gahrman arkadaşymyzyň alyp barýan bilim siýasatynyň esasy ýörelgesi ýaş nesli kemil terbiýelemekden, halkara öňlerine laýyk bilim bermekden we ilmi başarnykly hünärmenleri ýeşdirmekden ibaretdir. Şu nokta nazardan hem Türkmenistanyň konstitusiýasyna hem bilim hakyna Türkmenistanyň kanuny laýyklykda hukuk kanunçylyk binýatly bilim ulgamy döwlet maksatnamary we meýilnamalary esasynda düýpli derejede ösdürilýär.
Yurdumyzyň ähli ýokary okuw mekdepleri bilen bir hatarda Türkmenistanyň Telekommunikatsiýalar we Informatika institutunda da täze huner ugurlarynyň açylmagy, bilim işine sanlaşdyrylan ulgamyň ornaşdyrylmagyň netijesinde taýkyk ugurlary boýunça ýokary bilimli hunermenleri ýetişdirmek wezipesi üstünlikli amal aşyrylýar. Bu ýokary okuw mektebinde de hormatly prezidentimizin karary bilen tasdiklanan Türkmenistana sanly bilim ulgamyny hem sanly ykdysadyýaty ösdürmen konsepsiýasyna laýyklykda sanlaşdyrylan ulgam esasyna geçilýän sapaklar ýokary hilligi, baý mazmunlygy we göwnüjy netijeligi bilen tapawutlanýar. Bu gurda bilim ulgamynyň ähli basgançaklary ýokary hilli elektron maglumatlary bilen üpçün edilýär. Şoň netijesinde talip ýaşlar sapak ýazgylaryny, şekilli görnüşleri hem sanly serişleri öz başlyk peýdalanyp başladylar. Ýurdumyzyň beýleki bilim edaralary üçin niýetlenen sanly bilim serişlerini taýýarlamak, degişli okuw terbiýeçilik maksatly taslamlary işläp düzmek işlerem gurumçylykly alınıp barlýar. Munyň özi milli ilmiň we innovasiýanyň kemil derejede ösdürilýänligini alamatlandyryp, ustad hunermenliň kemale gelmegi şertlendirýär. Türkmen Owakyjylyk institutyny Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy boýunça teleköprü arkaly Aral deňziniň geňişligine ýer serişlerini we aýratyn ähmetli eki ulgamlary gurap saklamak we durnukly dolandyrmak adly maslahat geçirildi. Maslahat arkadagy prezidentimiziň öňden görjülükli we parasatly ýol başlygyny, howanyň üýtgemegi, daş gurşaw gorumak, tebiğ serişlerden erejeli peýdalanmak we ekologiýa howpsuzlygyny öpçün etmek meselelerine bagşlandy. Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň guramagyny teleköprü arkaly geçirilen bu maslahatyň aýratyn ähmetli tarapy oňa Türkmenistanyň şeýlede daşary ýurtlaryň alimlarynyň hem bilermenleriniň gatnaşmagydyr. Ýaşyl Haýhaýfadyna Halkara Newt we Gaz Üniversitetinde Ruminiýanyň Buharest Politehnika Üniversiteti bilen sany ulgama arkaly maslahat geçirildi. Oňa bu ýokary okuw mektebiniň hem Oğuzhanadyna Inженер Tehnologiýalary Üniversitetiniň Telekommunikatsiýalar we Informatika, Inженер Tehnika we Uly Kommunikasiýalary hem Türkmen Döwlet Binagerlik Guruluş institutlarynyň mugallimleri we talipleri gatnaşdylar. Video maslahatyň dowamyny özleri gatnaşyklary ösdürmek, ýokary okuw mektepleriniň arasynda degişli ugurlar boýunça tejribe alşmak bilen bagly meseleler aralyp maslahatlaşyldy. Munyň özi hormatly prezidentimiziň alyp barýan bilim özgörtmeleriniň netijesinde ulgama ilmiň iň soňky gazananlarynyň hem okutmagyň innovasiýon usullarynyň ornaşdyrylýanynyň aýdyn suwutnamasydyr. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şoň 1 martda saat 20-den 2 martda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlarynyň berýän habar bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkap duran bulutly howa bolup az kem ýagşýar. Demnaz günogurdan tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 0-5 gradus soğuk, gündüzine 7-10 gradus maýly bolar. Ahal vilayetini ötkap duran bulutly howa bolup demnaz günatardan tele sekunda 7-10 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 2-7 gradus, gündüzine 7-10 gradus maýly bolar. Mara vilayetini ötkap duran bulutly howa bolup demnaz günatardan tele sekunda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 1-6 gradus, gündüzine 11-16 gradus maýly bolar. Rewap vilayetini ötkap duran bulutly howa bolup demnaz günatardan tele sekunda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 0-5 gradus, gündüzine 9-14 gradus maýly bolar. Daşul vilayetini ötkap duran bulutly howa bolup demnaz günatardan tele sekunda 8-13 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 4 gradus sowukdan 1 gradus geçen maýl, gündüzine 3-8 gradus maýly bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkap duran bulutly howa bolup demnaz günatardan tele sekunda 7-10 metr etýän şemal öser. Howa gejesine 3-5 gradus, gündüzine 9-11 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 2-sine magnit hadisasynyň durnuksuz ýagdaýda bolmagyna garaşylýar.
Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölüjükleriniň möçörüniň qadadan sekide götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňysyz täsirleriniň öňüne almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgýanyny nazara alyp, paslaga görä giyinmek maslahat berýär. Mehriban elleşler, bu düzgünleri berk berjäýsiňiz, ýylyň islendik paslagyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşleri betlenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.